Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap ýolumyzdaky täzirlikler hem habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Oguly Berdimuhammedow ministra kabinetiniň başlygynyň ornbasary Oraz Gelliýew hem uglaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onu owu huzurunda şoňlar dowam edýän mewsumlyň işler ara alyp maslahatlaşyldy. Salam, hormatly welaýatyň häkimleri, biz jun hürlen däp bolýarlar. Owozuk toplum boýunça sanly ulama arkaly iş maslahatyny geçirýär. İş maslahatyny ministr kabinetiniň başlygynyň ornbasary Oraz Gelliýew hem gatnaşýar. Häzir men umuman owozuk toplumyny alyp barýan işler barada hasabat bermek üçin Oraz Gelliýewa söz berýän. Aýdyberin. Cumhurbaşkanı arkada prezidentimiz sizin parasatlı yol başçılığınızda bizim yurdumuzda ata-babalarımızdan miras kalan hüpökçülük hünerini devam ettirmek, hem Pireçbaba dayıhanın ıhlatı zahmet çekmekler için giyin ölçüverli işler alınıp barlaya. Arkada prezidentimiz sizin himayet kollarını dörüdüp beriyen şeriflerinin neticesinde şu yıl Pireçbaba dayıhanın tarafından vatan harmanına 2100 tonudunu kovrak pile tavsırılıyor. Arkada prezidentimiz Okottes karaştırılığının şanı 30 yıllık belirlenen yılında Pireçbaba dayıhanlarımızın rahmet üstünlüklerini yetip vatan önündeki meynamaların borçlamaları yerine yetirenlikleri varadaki hoş hormatı size yetirmeye, ruhsat vermeye sizden ulu hormat bilen hayiş ediyor. Arkada prezidentimiz dörüdüp beriyen şeriflerini mümkünçülüklerini için ähli Pireçbaba dayıhanlarımızın köp sağ olsunlarını size yetirmeye ruhsat edin. Arkada prezident sizin canınızın sağ. Bundan beýlek alyp barýan işlerin rowaç bolmagyny arzu edýär. Köp sawun arkada prezidentimiz. Oraz Gelliýew bize bir yetiren şahatlykly habaryňy kabul etmek bilen men hem öz gezegimde sizi hem welaýatyň häkimlerini, owozlyk toplumyň ähli işgärlerini ýurdumyzda pire taýýarlamak goýunça şertnamalaryň borçnamanyň ýerine ýetirilip, garaşly watanymyzyň harmanna 2100 tonnadan uğrak ýokary hili pirem taşyrmagy bilen tüýsürekden ähliňizi gutlaýar. Eder men pireçilerimiziň ahlak singdirip, ýeriňizden çeken zähmetiň netijesinde öňürlen piranyň bol gazyly Bakça adımmıştı. Yaşan ağlayır halkımızın halal oğuzlukların bereketidir. Ata-babalarımızın kadimi hünerlerinin biri olan ipökçülüğün hem münasip devam edilýäniň hem aýdyň suutnamasıdır. Oraz Gelliýew welaýatlaryň häkimleri. Ne bolsa men size hem değişli tarşyklanmagy berjek. Yani yurdumuzun pili öndürücülerine kabul edilip alınan pilanyň talaba laýyk şertlerinde saklanmagyny hem de pilany gaýtadan işleýän kärhanalarda ýokary hili ýüpek önürmegini üpçün etmeli. Tawsyrlan pili üçin pili öndürücüler bilen hasaplaşyklar hem öz wagtynda geçirmeli. Yurdumuzda ýüpekçilik has hem ösürmek için welaýatlarda tut nahallaryny, ekmek hem işlerinin alyp barışyna aýratyn hem üns bermeli. Hormatly ýolbaşçylar. Lewap hem Mary welaýatynyň häkimleri. Size orak dogrunda işin üstünde bolup, işleri talaba laýyk hem uramaşykly ýerine ýetirmegi taşyrýar. Balkan hem Daşoğlu welaýatynyň häkimleri. Size bolsa öňüňizdäki ana uny hormatly ýaşlarymyzyň gatnaşmagyna galla oragyna başlaň. Inni bolsa Oraz Gelliýew hem ahal welaýatynyň we etrapynyň häkimleriniň gatnaşmagyna galla oragy bilen bagly sany ulama arkaly iş maslahatymyzy dowam edýär. Häzir men galla oragynyň alyp barşy barada
Ahal vilayetinin ve etraflarının häkimlerinin hasabatlarını dinleyecek. İlki bilen Ahal vilayetiniň häkimi Gurbanow hatabat berdi. Vilayetin galdaşlary güýlük buğday oranın depkini gün saýyn ýokalanýar. Döwlet tapşyrygyna laýyklykda Ahal vilayetiniň ekrançylarynyň öňünde buğday taýýarlamak boýunça goýulan wezipäni ýerine ýetirmek möhüm borç bolup durýar. Bellenlen tepkide gitmek, hormatly prezidentimiň watanymyzyň ykdysady kuwatyny pogtalandyrmaga, halkymyzyň hal ýagdaýyny ýokalandyrmaga gönükdirilen ykdysady syýasatyny durumşa geçirmekde ýene-de bir möhüm ädimdir. Hatabatyň başynda bellenşýäli Ahal vilayeti boýunça şu ýyl 195.000 hektar ýerde buğday ekildi. Şonça hektardan watan harmanyna 400.000 tonna goşgorsak buğday hasylyny goşmak maksat edilýär. Häzirçe gally meýdanlarynyň 100.000 tonna çenni hasyl ýygnanyp, bellenlen meýilnama 25 götürmek uly ýerine getirildi. Tapşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklar öz wagtyna geçirilýär. Orak mövsüminde hasyly bildirilýän taraplara laýyklykda ýygnap almak we saklamak, şonuň ýalyna oraka gatnaşýanlaryň münasip dehmet çekmekler we din jalmaklar üçin ähli zerur şertler düredilýär. Soňra Ahal vilayetiniň Beherdin etrafynyň häkimi Hojaýew hatabat berdi. Etraf boýunça şu ýyl 21.100 hektar meýdana buğday ekildi. Orak mövsüminde galloji kombaýnlaryň 63-i, buğday daşaýjy awtologlaryň 315-i üstünlikli bolanýar. Etrafda goşgorsak dänäni kabul ediş bölümleriniň 4-i işleýär. Olarda gallany degişli derejede saklamak üçin zerur şertler düredildi. Şu ýyl 44.000 tonna meçörde taýýarlanmaly buğdaýyň häzirçe 11.000 tonna goly ýygnanyp, meýilnama 24,5 götürümden urak ýerine getirildi. Bellenşýäli hormatly prezidentimiň buğdaýyň öndürüşini hasy artdyrmak barada öňde goýan wezipelerini üstünlikli durumşa geçirmek baradaky anyk tapşyryklaryny ýerine getirmek maksady bilen döredilen şertlerden ýerlikli peýdalanyp, urak mövsümini güýçlendirmek üçin ähli zerur çäreler görülýär. Buğdaýdan boşan meýdanlarda türüm işleri iki çalşykda geçirilip, burdaky zerur işler guramaçykla alınıp barýar. Ýönümendirjiler bilen hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi boýunça ähli zerur olan işleriň alınıp baryljakdygy, hasylyň iň soňky dänesine çenli doly ýygnanyp alınıp, watan harmanyna tapşyryljakdygy aýdyldy. Häkim Babaday hanlaryň öňdürjükli zähmet çekmekler üçin döredip berýän giň mümkinçilikleri hemde ýerderlik himayet gollawlar üçin etrawyň aglyber ilatynyň adyndan hormatly prezidentime tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, gallar onuň depkinlerini gowşatman, işleriň başyny hassa güýçlendirmegi tapşyrdy. Sanly Umar Kale soňra Göktepe etrawynyň häkimi Çarliýew hatabat berdi. Häkim berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna, halkymyzyň ýaşaş durmuşyny ösdürmek ornaky tagallarlar netijesinde obagjygyny hemme tarap bilen kämilleşdirmek boýunça uly tutumly işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Şeýlegem häkim ekrançyk meýdanlarda şu ýyl bereketli buğday hasylynyň ýetişdirilenligi, döwlet başçylygynyň berýän himayet gollawlary netijesinde hasyly ýygnap almak we saklamak üçin hemme zerur şertleriň döredilenligini aýdyp, munyň üçin milli liderimde tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hemde häzirki wagtda gallar onuň depkinleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli şu ýyl Göktepe etrawyna jemi 21.500 tonna goşgorsak ak buğday ýygnamak meýilleşdirilýär. Mövsümde kombaýnlaryň 35-iniň, ulaglaryň 175-iniň hyzmatynyň peýdalanýar. Günnelik gadanlayan ösüş 7 götürümden uğrak bolup, häzirçe öýrümçük meýilnamasy 26,16 götürüm bir jaýdyldy. Meýdanlardan ýygnalyp alynýan galla hasylyny etrapda kabul ediş bölümleriniň ikisi büyükdünçli kabul edýär. Yetiştirilen hasyly iň soňky dänesine çenli doly ýygnap, harmany tapşyrmak hemde kada laýyk saklamak, şeýlegem däne öňürjiler bilen hasaplaşyklaryň öz wagtyna ýokary derejede gurulmagyny üpçün etmek üçin ähli zerur çäreler görülýär. Häkim etrawyň aglyber ilatynyň adyndan watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň giňden we dawraly bellenýän ýylynda ýurdumyzyň hasy gülläp ösmek üçin hormatly prezidentimiň ýöňde goýan anyk tapşyryklaryny ýerine getirmekde ihlasy zähmet çekjekliklerini ananyrdy. Hormatly prezidentime hatabat dinläp, ýetişdirilen bereketli hasylyň ýekiji dänesinden riýat etmän ýygnap almagy tapşyrdy. Soňra vilayetiň Akbuğday etrawynyň häkimi Aşym Muradow buğday ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilen 28.100 hektar meýdandan şu ýyl 62.550 tonna hasyl almagyň maksat edilýänligi barada hatabat berdi. Agrotermik çäreleriň öz wagtyna geçirilmegi hemde burada döwlet tarapyndan zerur şertleriň döredilmegi bereketli hasyl ýetişdirmegiň möhüm şertlerini öpçün etdi. Şoňa görä häzirki wagtda etrawyň ekrançyk meýdanlaryna agşylaýan buğday sümmilleri gözüňi dokundurýar.
Bereketli hatyr ýygnap almakda buğday örjü kombaynlaryň 105'ti, däne daşaýjy awtolaryň 525 turanlýa. Etrapda galla kabul ediş bölümleriniň 10-sy hereket edýär. Häzir içinde ýygnalyp alynan buğday hatyrynyň mukdary 16.680 tonna barabar bolup, bellenlen meýilnama 26.167 götürüm ýerine getirildi. Günnülük gadanlayan ösüş bolsa 7 götürümden gowraga barabardyr. Häkim ýetişdirilen hatyry iň soňky dänesini çenni dol ýygnap, watan harmanyny tapşyrmak hem-de ony degişli derejede saklamak orna ähli virus şäherleriň görüljekdigini ananyrdy. Hem-de Babaday hanlaryň netijeli dähmet çekmegine döredip berýän ähli mümkinçilikleri we berýän iýlikderlik himayet gollawlar üçin etrawyň agzybir ilatynyň adyndan hormatly prezidentimize tüý sürekden tag bolsun aýtdy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Azyklyk buğdaýy taýýarlamak boýunça meýilnamanyň ýerine getirilmegi orny ähli zerur tagallalaryň edilmeligini bellemek bilen bu gurda möhüme gatnaşýan ähli düzümleriň taýyşly işini hemme taraplaryň üpçün etmegi taşyrdy. Soňra Kaky Trawynyň häkimi Oradow buğdaý ýereğiniň başbarada hatap berdi. Etrap boýunça şu ýyl 41.000 hektara buğdaý togum tepilip, öýe wagtyna geçirilen agrotexniki we beýleki zerur işleriň netijesinde bereketli hatyl ösürilip ýetişdirildi. Döwlete tapşyrmak boýunça şertnamanyň borçnamada bellenlen wezipe 80.500 tonna guşgursak dänäni taýýarlamakdan ibaretdir. Hormatly prezidentimiziň döredip beren ähli şertlerinden we mümkinçiliklerinden peýdalanyp, etrawyň Babaday hanlary häzir çenni 20.251 tonna hasyl ýygnamagyň kötdesinden gelip, meýilnamany 25.116 götürüm berjaýtdylar. Etrapda gadanlayan günnülük ösüş 6 götürümden gowraga barabardyr. Mövsümde kombaynlaryň 104-siniň we däne daşaýjy ulaglaryň 520-siniň hyzmatyndan netijeli peýdalanýar. Bereketli hatyl galla kabul ediş bölümleriniň 8-sine daşarýar. Häkim ýetişdirilen hatyry iň soňky dänesini çenni doly ýygnap alyp, watan harmanyny tapşyrmak hem-de ony bildirilýän talaplara laýyklykda taklamak orny ähli virus şäherleriň görüljekdigini belläp, netijeli dähmet çekmek üçin döredip berýän giň mümkinçilikleri we ýygyderli himayet gollawlar üçin etrawyň agzybir halkynyň adyndan döwlet başlarymyza tüý sürekden tag bolsun aýtdy. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Meydan işlerine Babaday hanlar üçin ýerine getirilýän meýdan hyzmatlaryň guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşyrdy. Tanrylgam arkaly soňra wilayatyň Tejin etrawynyň häkimi Baýerliýew hatap berdi. Häkim gyzgylyňly dowam edýän gallary mewsüminde oňa gatnaşyklaryň ahlatlyk görkezip dähmet çekýänini bellemek bilen şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine getirmek orna tagallalaryny gaýgyrmaýanlyklaryny aýtdy. Şu ýyl etrap boýunça 42.900 hektar meýdanyna buğdaý ösürilip ýetişdirildi. Taýýarlanmaly buğdaýyň mukdary bolsa 86.000 tonna barabardyr. Häzir içinde 18.658 tonna guşgursak däne ýygnalyp, meýilnama 21.17 götürüm ýerine getirildi. Günnülük gadanlayan ösüş bolsa 4.147 götürme barabardyr. Şu wezipeler ýerine getirmekde döwlet tarapyndan berilýän himayet gollawlarynyň netijesinde döredilen tenki binýadyň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanyp, etrapda däne kombaynlaryň 119-sy, galla daşaýjy ulaglaryň 595-si üstünlikli iş edilýär. Ýygnalyp alynan hatyly galla kabul ediş bölümleriniň 9-syna daşalýar, hem-de olaryň talaba laýyk derejede taklanmagy üpçün edilýär. Hormatly prezidentimiziň hemişe talap etýäli Babaday hanlaryň tapşan hatyl üçin hataplaşyklar öýe wagtyna geçirilýär. Häkim ýetişdirilen hatyly iň soňky dänesine çenni doly ýygnap, harmanlary tapşyrmak hem-de saklamak barada ähli şäherleriň görüljekdigini ananyrdy we Babaday hanlaryň öňürjükli dähmet çekmekler üçin döredip berýän giň mümkinçilikleri we berýän ýygyderli himayet gollawlar üçin etrawyň agzybir ilatynyň adyndan milli liderimde tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Häkime gallaçy Babaday hanlaryň arasynda ýygydan bolmak bilen gallary mewsüminiň depkinlerini hasa güýçlendirmek üçin zerur şäherleri görmegi taşyrdy. Soňra wilayatyň Babaday han etrawynyň häkimi Işan Guliýew hatap berdi. Hatapda jogapkärli mewsümiň depkinleri barada maglumat bermek bilen işleriň milli liderimiziň talap etýäli ýokary guramaçyk derejesine alınıp barlýany gaýdyldy. Bellenşýäli şu ýyl buğdaý ösürip ýetişdirmek üçin 28.700 hektar meýdana guşgursak dänäniň tohum ekildi. Şonça meýdandan 58.000 tonna ak buğdaý taýýarlap, watan harmanyna goşmak maksat edilýär. Guramaçykla alınıp barlýan işleriň netijesinde uruk mewsümi depkinli barýar.
Meydanlarda kombaynlaryň hemde avtologlaryň taýlaşyk hereketi, şeýlekem meydan çölgelerine babaday xanlaryň munatip din jalmak üçin düredilýän şertler mügsimiň üstünlüge beslenjekdiginden habar berýär. Buğdayırcı kombaynlaryň tegtinkitiniň hemde däne daşaýjy ulaglaryň 416-synyň hyzmatynyň peýdalanyp taýýarlanan hatyl etrapda hereket edýän kabul ediş bölümleriniň altysyna daşalýar. Goşgursak ak buğdaýyň bildirilýän talaplara laýyklykda saklanmagy öpçedilýär. Şu güne çenni 13.529 tonna buğday taýýarlandyp, şertnamalaryň borçnama 23.133 göterim ýerine getirildi. Gadanlayan günlük ötüşi bolsa 4.177 göterime barabardyr. Häkim adyk bolşugyny öpüşen etmek babatda milli liderimizin beren tawşyklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen alınıp balýan işleriň çäklaryny ýetişdirilen hatyry iň soňky dänesini çenni doly ýygna balyp, watan harmanyny tawşyrmak we ony talaba laýyk derejede saklamak barada ähli şäherleriň görüljekdigine ananlardy. Hemde babaday xanlaryň öňüzlükli dähmet çekmek üçin düredip berýän oňoýly mümkinçilikleri we berýän ýygyderlik himayet gollawlar üçin etrawyň ähli agdyr halkynyň adyndan döwlet başlarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, edermin babaday xanlarymyň ahlakly dähmeti bilen kemale getirilen bereketli buğday hasylynyň ýeketi dänesinem riýat etmeýän meydanlardan doly ýygna almagy tapşyrdy. Soňra vilayatyň Sarax etrawynyň häkimi Ýazguliýew hatap berdi. Häkim şöyle bereketli buğday hasylynyň ösürilip ýetişdirilendigini, hormat prezidentimiň berýän ýygyderli gollawlary esasyna hasyl ýygna almak, daşamak we saklamak üçin ähli zerur şertleriň düredilenligi barada aýdyp, munyň üçin hormat prezidentimize etrawyň ekrançylarynyň adyndan tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Bellenşäli şöyle Sarax etrawyna 22.400 hektardan jemi 47.450 tonna goşgursak ak buğday ýygnamak meýilleşdirilýär. Mögümde kombaynlaryň 65-siniň, ulaglaryň 325-siniň hyzmatynyň peýdalanýar. İşleriň guramaçykly we taýlaşyk guralmagy netijesinde günlük gadanlayan ösüş 8 göterimden gowrak bolup, häzir çenni 13.715 tonna ak buğday taýýarlandy. Munyň özi meýilnamanyň 28,9 göterim berja edilenini habar berýär. Meydanlardan ýygynylyp alýan galla hatylyny etrapda kabul ediş bölümleriniň 5-si bökdünçli kabul edýär. Hatawatyň başyna häkim hormat prezidentimiň hemişe talap etýäri, ýetişdirilen buğday hatylyny ýetkisiz we soňky dänesine çenni doly ýygna alyp, watan harmanyny tapşyrmak babatda zerur bolan işleriň geçirijekdigini hemde etrawyň agdyr dähmetkeşleriniň ýüňde goýulan anyk tapşyryklary ýerine ýetirmekde ähli guzur gaýratlaryny gaýgyrman tutan ýerli dähmet çekjekdiklerini ananlardy. Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, Gallar mögüminiň depkinlerini hasa güýçlendirmek üçin ähli zerur şäherleri görmek taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Tanrı Omarkal geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyp dönüp şeýle diýdi. Hormatly ýolbaşçylar, biz siziň galla orada uruny alyp barýan hem işleriň baradaky hasabatlaryny dinledik. Indi ol hem size berjek tawşyklam şulardan bar. Ýagny olayta ösülüp yetiştirilen buğday hasylyny gıyıtka wagtda ýitiriyor ýygnap almak üçin ähli zerur bolan guramaçylyk işlerini dowam etmeli. We ihlas bilen amal aşyrmaly. Gallar onlar. Däne ýan kombaynlaryň hem awtologlaryň hem doly güýjünde işledilmegini hökmany gadanmaly. Galla kabul ediş nokatlaryna buğday hasylyny önüm öndürücülerden büyüktünsüden kabul edilmegini öpçün etmeli. Olaýatyň buğday öndürücüleri bilen döwlete tawşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklary öz wagtynda geçirmeli. Buğday uragynyň boşan meydanlarda sürmeme işlerini öz wagtynda geçirmek we aralyk owgozlyk hem ekinlerini ekmek boýunça hem degişli işleri ähliňiz alyp barmaly. Oraýly hem ahal olaýatynyň hem de etraplaryň häkimler. Men size gyzgalaňla orak döwründe we alyp baran işleriňizde ýolunyň adyk hopsugyny öpçün etmekden ol üstünlükleri ardyk edýär. Edermen babaday xanlary bilen bilelikde galla taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamaly berja edip watan harmanyna türkmeniň guşursak ak buğdaýyň bol hasylyny tawşyrjakdyňyza men ber ananýar.
Hormatly ýolbaşçylar, biz şunun bilen sanyl we markaly iş maslahatymyzy geçirip oturýarys. Köp sag bolun. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçeker resminamaty bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti buyrugy golçekdi resminama laýyklykda Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasyna gyzyklanma bildirilýän ugurlardaky hyzmatdaşlyk we maýa goýum taslamalaryny aralyp maslahatlaşmak maksady bilen Türkmenistanyň wekiliýetiniň agdalary 2021-nji ýylyň 9-njy 11-nji iýuny aralygynda Birleşen Arap Emirlikleriniň Abu Dhabi we Dubai şäherlerine iş saparyna bolar. Ene bolsa hormatly prezidentimiziň garaşsyzy baky bir tarap Türkmenistanyň mehriban halkyna, edermen pileçilerine we usat ýüpekçilerine iweren gutlugy bilen tanış edýäs. Edit halkym, hormatly pileçiler, sizi Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watany diýilip aglan edilen şu ýylla gazalnan uly zähmet ýeňşi pile taýýarlamak boýunça şertnamanyň borçnamanyň ýerine ýetirilip, garaşsyz watanymyzyň harmanyna 2100 tonnadan gowrak ýokary hilli pile tapşyrylmagy bilen tüý sürekden gutlaýan. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň dokma senagaty pudugyny izgiderli ösdürmek, pudugyň işgärleriniň şorsany pileçilerimiziň kemem ýüpekçilerimiziň ahlakly we öňürjükli zähmet çekmekleri üçin döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertler döredilýär. Olaň halal zähmetine münasip baha berilýär. Milli ykdysadiyetimiziň möhüm puduklarynyň biri bolan dokma senagatyny ösdürmekde ýüpek önümçiligi aýratyn orna münasipdir. Häzirki wagtda ýüpekçilik pudugynyň önümçilik bünyady dollugyny täzelendi. Keteni öndürmen gadymy sunugaty gaýtadan dikeldirli. Türkmen ýüpeginiň ýurdumyzda ilkinji gezek panbarhatyňam täze görünüşleri çykarylyp başlandy. Bizi geljekde ýüpekçiligi goýup berilýän maýa goýum serişdeleriniň möçberini hatam artdyrmagy, bu ugurda önümçilikleri giňeltmegi gözüňde tutýar. Bu bolsa ilatymyz üçin goşmaçy iş orunlaryny döretmäge, gymmatly çegmalyň öndürilýän mukdaryny artdyrmaga mümkinçilik berer. Edermen pileçiler, zähmet söýür ýüpekçiler. Türkmen halkynyň iň gadymy senetleriniň biri bolan ýüpekçilik öz gözbaşyny taryhyň erki döwürlerinden alyp gaýdýar. Ata-babalarymyz müňlerçe ýyl mundan ozal ýüpek süýümleriniň durly matalary öndürmek üçin pile önümçiligini ýoly goýupdyrlar. Bu ugurda ýokary usatlygy we kemilligi ýetipdirler. Ýüpekçilik işiniň milli däpleri asyrlyň dowamyna kemilleşdirilip, nesilden nesile geçirilipdir. Ýüpekden ajaýyp hallar matalary dokumyň ygtybarly usullary döredilip bizim günlerimize ýetirilipdir. Ýaýlyp ýatan dözlükleň, daglyklaryň sähralyň üstünden günnogurdan günwatara uzap gidýän gadymy kerwen ýollary beýik ýüpek ýoly diýilip atlandyrylypdyr. Bu ýolyň ady iňen gymmat bahaly haridyň ýüpegiň ady bilen baglydyr. Ýüpek özüniň berkligi, ýeňilligi we owudunlygy bilen tapawutlanıpdyr. Türkmen topragynyň gadymy merkezleriniň biri bolan Merwde eýem orta asyrlarda pile taýýarlamak boýunça ýürütek kärhanalar işläpdir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýüpekçilik pudugy özüniň gaýtadan döreşini başdan geçirýär. Ýüpek önümçiligi täze talaplara laýyklykda guruldy. Aşgabatyň ýüpek fabrigi, hemem Türkmenabatyň ýüpek önümçilik birleşigi öndürilýän ýüpegi gaýtadan işleýän esasy kärhanalar bolmak bilen dowly döwrüwap ýagdaýa getirildi. Hemem häzirki zaman enjamlary bilen öpçünedildi. Bu kärhanalarda ýüpek hallaryny, milli keteni matalaryny we beýleki örümleri taýýarlamak üçin täze önümhanalar açyldy. Zinanlarymyzyň arasynda uly meşhurlukdan peýdalanýan panbarhat matalaryny öňürýän Aşgabatyň panbarhat fabrigi häzirki ýüpek süýme bilen bökdençsiz öpüşün edilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň owa ýerlerine telekeçiligi gollaw bermek we ony höwetlendirmek maksady bilen ýüpekçiligi ösdürmäge aýratyn öns berilýär. Ýürüte nahalhanalarda we birnäçe daýhan birleşiklerinde ýüpek gurçuklarynyň iýmit goru bolan tut agaçlarynyň her ýylda müňlerçe düýüp nahaly ösdürip ýetişdirilýär. Bu bolsa ýüpek gurçuklary üçin esasy iýmit bolan tut ýapraklarynyň möçberini artdyrmaga mümkinçilik berýär. Tut agaçlarynyň ekin meýdanlarynyň töwereginde oturdylmagy gowçany we beýleki owa hojuluk ekinlerini gyzgyn epkekden gorumaga, soruş akabalarynyň kenarlaryny berkitmäge, daşky urşugyň ekologiýa awadançylygyny döretmäge de ýardym edýär. Munyň özü ýüpekçiligi pagtaçylyk bilen utgaşdyrmagy we şol ýerden goşmaçy önüm we girdeje almagy mümkinçilik berýär.
Ededi vatandaşlar, edermen pileçiler, mensidi we ähli türkmen halkymy ata watanymyzyň mukaddes garaşsylygynyň şany 30 ýylynyň bellenýän ýylyna pile tapşyrmak boýunça şertnama bilen borçnamanyň ýerine ýetirilip, uly zähmet üstünlüğiniň gazanylmagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Size berkjan saglyk awadan durmuş, berkarar ýurdumyzyň munun welagym güllä uğruna alyp barýan işleriňizde hasam belen sepetlere ýetmeňizi arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitaby italyan diline terjime edildi. Hemem çapdan çykdy. Meleliýetimiziň giň okuwçylar köpçüligine niýetlenen meşhur edebi filosofiýa eseri uly ruhy ähmiýeti eýedir. Sebäbi ony umumy dünýä ösüşine uly goşun türkmen halkynyň ören baý ruhy ahlak mirasy wagt edilýär. Döwlet başdanlygynyň köpörli edebi döreçiliginiň nowatdaky naýbaşy eseri halk parasatlygynyň öýde bolşuly jemlenmesi bolmak bilen häzirki we geljeki nesilleň däpde sorlarynyň hemde ahlak ýörelgileriniň dowamlylygynyň suwutnamasyry milli liderimiz gadimiýetden gözbaş alýan halkymyzyň asylly ruhy çeşmelerine çoňur sarpa goýmak bilen biziň ularymyza çeýle gelip ýeten edebi hem ilmi maglumatlary düýpli öwrenip, olary öz işlerine ulgamlaşdyrmagy hemde umumlaşdyrmagy, munyň özi bütün dünýä jemgyýetçiligine uly gyzyklanma döretdi. Türkmenliň milli däpde sorlaryny öz aýdyň beýany tapan ýokary insanperwer umumy adamzat ýörelgileri beýle halklarda da uly seslenme döredýär. Muňa ilkinji nowatda 2020-nji ýylyň sentýabr aýyna neşir edilen Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň eýýäm dünýäniň köp dillerine, şol sany Hytaý, Ýapon, Rus, Gruzin, Ukrain hemde Azerbaýjan dillerine terjime edilendigem şaýatlyk edýär. Arkada prezidentimiziň many mazmuny hemde beýan ediliş usuly boýunça üren gymmatly eseri täsin halk dörejiligine toplamak, içgin öwrenmek hemde wagt etmek boýunça Mehriban arkadamyzyň başdanlygyny amala aşyrylýan giňerimli, tutan ýerli ilmi edebi işleň aýdyň suwutnamasyna urildi. Halk dörejiliginiň şol sany nakyllaň atalar sözleriniň parasatly peýgamberliň dörejilikli ussatlarça ulanylmagy bu edebi eseriň ähmiýetine hasam artdyrýar. Ol häzirki wagtda mundan 100 ýyllyklar ozalam dünýäniň beýle halklary bilen dostluk hemde özara düşünşme gatnaşyklaryna ýol goýan türkmen halkynyň ruhy dünýäsine göz getirmegiň ygtybarly çeşmesi bolup hyzmat edýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň durly künjegine bolşýan Lewap welaýatyna da telekeçilik bilen meşgullanyp, milli mirasymyzy şöhrelendirgen önümleri önürmek, olaň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhy bilen sazlaşygyny döretmek boýunça alınıp barýan tutumly işleň şol sany agaç ustaçylygynyň giňden ýaýramagy milli mirasymyza goýulýan belent sarpanyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň köklerini gadimiýetiň çoňluklaryndan alyp gaýdýan merdany türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljeki nesillerimize ýetirmek baradaky tapşyryklary garaşsyz baky bir tarap watanymyzyň ählilerine bolşýaly Lewap welaýatyna da giňden durmuş geçirilýär. Ata-babalarymyzyň hünärli ellerinden çykýan, bugün zamana bap öýlerimize gün-günden gözel görke girýän, owadyr kentlerimize bezek berýän, ul ihlas we zähmet siňdirilip nagyşlanyp agaçdan ýasalan durly jamlan häzirki zaman binagarlyk sunuguty bilen sazlaşyp ajaýyp görnüşleri emele getirmegi aýratyn buýsandyrjydyr. Döwrewap öýlerimiziň gaplardyr penjereleriniň öý hojalygyna ulanylýan durly zähmet gurallarynyň aşgany üçin durly enjamlaň agaç ustasynyň hasardyrly zähmeti netijesinde gözel we göze gelewli keşif emele getirmegi bu ugurda netçärçilik sunugutynyň ösen derejesiniň suwutnamalardyr. Ýurdumyzyň Lewap welaýatynyň Farab, Çerjew, Saýet, Halaç we Kerke traplaryna Türkmenawa şäherine telekeçilik bilen meşgullanyp netçärçiligi hünär edinen agaç ustalarynyň sanynyň artmagy, şoň bilen birlikde olaň ussatlyk bilen ýasaýan gapylardyr penjereleriniň, derwezeleriniň öý hojalygy we aşganalar üçin zerur bolan durly jamlarynyň ilat arasyna ul islegden peýdalanmagy aýratyn bellerlikledir. Gahrman arkadamyzyň halkymyza bagyş eden eşeretli zamanasynda ýaşaýyş durmuş derejesi ezgiderli ýokurlanýan bagtyar halkymyzyň döwrewap öýleriniň bezegi, agzybir we döwletli maşgalalaryň desserhanyň başyna jem bolýan pursatlaryna nagyşlanyp ýasalan agaç sekleriniň ornu aýratynlar. Arkada prezidentimiziň başda durmagyny
binagarlyk keşfi barha gözelleşen şäherlerimizin feilgäklerini, jemgyçilik yerlerini, raýatlarymyzyň öz maşgalalary, deň duşlary bilen din jalmaklary, özleri sökötdeş bolmaklary üçin agaç ustalarynyň hünärli gollarynyň sünnälenip çykan, öz gözelligi bilen kalplarda ýakymly duýgular oýargan saýawan şekilli eýwanjyklaryň ähmiýeti uludur. Welaýatyň senetkerleri milli mirasymyza goýan belen sarpasy, telekeçilik ulgamynyň ösmekligi üçin döredip berýän giň şertler üçin mehriban arkadağımyzyň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 9-njy iýunyna saat 20-den 10-njy iýunyna saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın welaýatyny ötkep duran bulutly howa bolup, Demrad Gunatardan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus yssyk bolar. Ahal welaýatyny ötkep duran bulutly howa bolup, Demrad Gunatardan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus yssyk bolar. Mara welaýatyna azken bulutly howa bolup, Nogurdan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus yssyk bolar. Leva welaýatyna azken bulutly howa bolup, Demrad Nogurdan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 37-42 gradus yssyk bolar. Daşol welaýatyny ötkep duran bulutly howa bolup, Demrad Nogurdan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus yssyk bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, Demrad Nogurdan tele sekundy 8-10 metr etýän şemal ösür. Howa gejesine 24-26 gradus maýl, gündüzine 38-40 gradus yssyk bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 10-nyna magnit hadisasynyň gowşak tesirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlary, häzirki wagtda howanyň düzmüne tozan bölüjikleriniň möçöriniň kadadan 9 götürme artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirgen oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýlede tomut pasyny howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla göre giyinmek maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri weslenýär. Ähli ötüşlüň özeninde bolsa halkyň bekbid bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.